Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamyz hayrly bolsun gadyrly dinleýijiler. Şun 2017-nji ýylyň 8-nji marty, hepdeniň çarşembe güni. Habarlar günnäli gepleşigimize başlaýas. Programmamyzyň esasy bölügine geçmeden ozal günüň täzelikleri bilen tanyş boluň. Olar bilen sizi men Sahra tanışdyrýan. Owensanyň paýtagty Kabuldaky harby keselhana ýaragly adamlaryň hüjüm etmegi netijesinde 30-dan gowrak adam öldü we başga ençemeti yaralandy diýip Owan gorunmak ministri aýdýar. Bu hüjümüň jogapkärçiligini Islam döwleti atly söwüşçi topar öz üstüne aldy. 8-nji martda ýaragly adamlar Birleşen Ştatlaryň ilçihanasynyň golaýynda ýerleşýän Sardar Muhammed Daoudhan keselhanasyna hüjüm etdiler. Howpsuzlyk güýçleri hem hassahananyň içine girdiler diýip resmiler we waka şaýat bolanlar aýdýarlar. Owensanyň gorunmak ministrliginiň medpuat wekili general Davlat Waziri keselhananyň girelgesinde bolan partlamadan we o kaçışykdan soň sany näwelli ýaragly adamlaryň hassahananyň içine girendigini ma'lum etdi. Kabulyň Wazir Akbarhan Sevitindäki 400 otogly harby keselhana 2 jemgyýetçilik hassahanasynyň golaýynda ýerleşýär. Hüjümçiler keselhananyň 2-nji we 3-nji gatlaryna ýerleşýär. Häzirki wagt o kaçışyklar dowam edýär diýip waziri aýtdy. Owan prezidenti Ashraf Ghani halkary aýal gyýdlar güni münasibetli geçirilen çärede wakany Owan halkyna we Owan zenanlaryna edilen hüjüm diýip ýazgyrdy. Kosovanyň prezidenti parlamentden ýurduň yeňil ýaraglanan howpsuzlyk güýçlerini adaty armiýa öwürmegi sorady. Bu hereket Kosovanyň garaşsyzlygyny ikrar etmegi reddedýän Serb liderleriniň gyssaly närazylyk bildirmegine sebäp boldy. 7-nji martda Haşim Taçy bu baradaky kanun taslamasyny tasdiklap, Kosovanyň howpsuzlyk güýçleriniň armiýa öwrülmegi öz ýetýärli we garaşsyz döwletiň etmeli adaty ädimler diýdi. Şeýle kanuny inisiatiwa regionyň parahatçylygyna we durnuklugyna goşan mahala Kosovanyň territorial özbaşdaklygyny we bütewligini, parahatçylygyny we gorunuşyny goramaga gönükdirilendir diýip Taçy belledi. Ol bu kanun taslamasyna Kosovadaky Serb etnika adlarynyň garşylyk görkezdendigini hem boyun aldy. Taçynyň ýurduň howpsuzlyk güýçlerini adaty armiýa öwürmek planynyň güýje girmegi üçin parlamentiň 3-den 2 bölegi bu kanun taslamasyny tasdiklamaly. Nemis Daşary işler ministri Sigmar Gabriel, Germaniýa we Türkiýe birnäçe diplomatik meseleler sebäpli zepereten gatnaşyklaryny gaýtadan dikeltmeň üstüne işlemeli diýdi. Emma şol bir wagtda ol Ankarany islenlik dawany natsistler bilen deňeşdirmek geçilmeli däl gyzyl çyzyk diýip duýdurdy. 8-nji martda Berlinde Türk Daşary işler ministri Mevlüt Çavuşoğlu bilen geçiren gepleşiklerinden soň Gabriel iki tarapdaky pikir dürlüklerine garamadan dialogdan başga alternatiwa yok. Sebäbi bu biziň adaty we dostlukly gatnaşyklarymyza dolanmagymyzyň ýeketäk ýolu diýdi. Iki ýurduň hökümetläriniň arasyndaky bu duşyk ýakynda Türkiýede nemis türk jurnalisti Deniz Yücel tutsag edileni we Türk prezidenti Recep Tayyip Erdoğanyň ygtyýarlyklaryny güýçlendirmek baradaky konstitusiýon referendum dogrusunda Germaniýada geçirilen Türk kampaniýasy sebäpli dören diplomatik dawadan bäri bolan ilkinji gepleşikdir. Germaniýada ýaşaýan türkleriň 1,4 milyonu 16-njy aprelde Türkiýede geçiriljek referendumda ses berip bilýär. Birleşen Milletler Guramasynyň adam hukuklary boýunça başlygy Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump'yň immigrasiýa siýasaty migrantlaryň kollektiwlerini göçürilmegine sebäp bolup biler diýip, munyň halkary kanunlarynyň bozulmagyny aňladýandygyny duýdurdy. Şeýle-de Birleşen Milletler Guramasynyň adam hukuklary boýunça ýokary komissary Zeid Ra'ad al-Hussein 8-nji martda çykyş edip, ilatynyň aglabasy musulmanlardan ibaret 6 ýurduň raýatlaryny 90 günüň dowamında Birleşen Ştatlara gadagan edýän Abaşanyň täze siýasaty dogrusunda hem aladalanýandygyny ma'lum etdi. Zeid Jenewada geçirilen Birleşen Milletler Guramasynyň Adam Hukuklary Geňeşiniň ýyllyk ýygnynda çykyş edip, bu siýasat migrantlaryň Birleşen Ştatlarda näçe ýyl ýaşandygyna ýa-da olaryň maşgala köklerine garamazdan destine deportasiýa edilmek töwekkülçiligindäki migrantlaryň sanyny epesli artdyrar diýdi. Hytaýyň ZTE adly uly telekommunikasiýa kompaniýasy Birleşen Ştatlaryň sanksiýalaryny bozup, Irany we Demirady Koreýany täsirli tehnologiýalar bilen üpçün eden üçin 892 milyon Amerikan dollary möçberinde pul jerimesini tölemäge razy boldy diýip 7-nji martda Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň hökümeti elan etdi.
Gepleýär Azatlyk radiosi. Efirde habarlar günneligi bilen men ýoksan Anurwan. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow ýurdun aýal gyýlaryny 8 mart bayramçylygy halkary aýallar güni bilen gutlady. Resmi medeniýetde çap edilen gutlugda aýdylmagyna görä eneleri gelin gyýlara sarpa goýmak, olaryň mertebesini belen tutmak türkmen halkynyň milli däwi bolup durýar. Şeýlede prezident ýananlaryň kanuny we hüýtlerini we hukuklaryny goramak uruny döwlet derejesinde alady edilýändigini ýytaýar. Türkmen medeniýeti bayram münasibetli ýurdun işleýän we okaýan aýal gyýlaryna prezidentin adyndan pul sowgatlarynyň gowşurlanyny, 280-den gowrak ene mehri diýen hormatly adyň dakylanmagyny, köp çağal maşgallaryň nobatdaky toparyny prezidentin adyndan täze giň öýleriň açarlarynyň paýlananyny habar berdi. Emma Azatlyk radiosi bilen söhbetde bolýan ýerli hynçylar, hukuk goraýjy aktivistler Türkmenistany jaý edilmek ýa-da jaý salmak üçin berilýän millet ýerini almak meselesiniň ýeňlemeýändigini, ýaş maşgallaryň jaý kösençliginiň dowam edýändigini, jaý bakalarynyň soňky 10 ýylda juda gymmatlanygyny aýdýarlar. Hynçylaryň käbir jaýlaryň aşa gymmatlamagynyň sebäbini paýtagtda we onuň töwereginde ýykylýan ýaşaýyş jaýlarynyň köpelmegi we jaý ýykylýanlara ýeterli kompensasiýa berilmediligi bilen düşünýärler. Azatlygyň yerli çeşmeleriniň maglumatlaryna görä aýal gyýlaryň arasyndaky işsizligiň derejesiniň ýyl-ýyldan ýokarlanmagy, olar köçe süpürmek ýaly az girdejili işleri, ekin meýdanlaryna ýa bazarlarda agyr zähmet çekmäge mezur edýär. Bu ýagdaý soňky ýyllar köp çağal eneleriň sanynyň keskin azalmagyna getirdi. Durmuş eklenç kynçylygy derarly ýaş maşgallar çağa edilmekden gorkýarlar diýip Azatlygyň çeşmeleri aýdýar. Emma türkmen hökümeti aýallaryň arasyndaky işsizligiň derejesi barada maglumat bermekden geçen ilat ýazywynyň netijelerini hem çap etmeýär. Odalky tutsak Akmuhammed Baýhanowyň sözlerine görä Türkmenistanly aýal gyýlaryň hak hukuk ýagdaýy ýurtdaky umumy ýagdaý bilen bagly. Ol Türkmenistan nakir rejimiň dowam etmegi, işsizlik kanunlaryň işlemezligi we ýydarlanmalar derarly türkmen aýallarynyň daşary ýurtlardan eklenç gözlemäge mezur bolýanlygyny aýdýar. Aýallar Türkmenistanyna gaty şuwat agyr gün geçirýär. Başdan täýäpnäme diýen aýal maşgalaryň başyna çağalan ol öýüň işim esasy agyr meseleler şu aýal maşgalaryň başyna düşýär. Olar şu çağalaryny eklenjek ýollaşyna goňuna ýarajak bolup benneler işi Türkmenistany terk edip daşary ýurtlara gidip sergezan bolup gatjep ýörler. Bu ýylyň 8 mart bayramçylygy Birleşen Ştatlaryň Döwlet Departamentiniň ýurtlar boýunça ýyllyk adam hukuklar hasabatyny çap etmeginiň ýa-da gawat geldi. Bu hasabatyň aýallar diýen wabyna Türkmenistanyň aýallary öýdü. Maşgalada edilýän süteminiň adaty da atdy gaýdylýar. İçerki zorluğun pidalarynyň köp üstesini çykarmaýar. Sebäbi olar ýa hak hukuklaryny bilmeýärler, ýa-da äärleriniň we garyndaşlarynyň has weter sütem etmeklerinden gorkýarlar diýip hasabatda bellenýär. Bundan başga Türkmenistana jynsy azar vermek, süýkenmek gabatda ýürüýte kanunyň ýokdugy, emma iş ýerlerinde aýal maşgallalara jynsy azar verme fakatlarynyň bolýanlygynyň habar berilýänini gaýdylýar. Döwlet departamentiniň hasabaty Türkmenistanyň aýallaryň kanun taýdan erkekler bilen deňdigini belleýär. Ýani olar edilýän iş boýunça deň hak alyp bilmeli. Kardalmagy, öz işini başlamagy we hökümet işlerinde işlemäge hukukly. Emma muňa garamazdan medeni meýiller derarly aýallar kemsitmek dowam edýär we bu kanunlaryň käbiri ilgiderli durmuşa geçirilmeýär diýip hasabatda bellenilýär. Şeýlede iş berjileriň käbiriniň gowrullyk ýa çağa teretmek bilen bagly iş ýeriniň boş galmalygy üçin erkekleri iş kim görmeýänini gaýdylýar. Soňky döwürde çilim gatçylygy we çilim nobatlary barada çykan habarlarda aýallara çilim satmagyň dillen gadagan edilenini barada hem habarlar çykdy. Emma resmi Aşgabat hukuk goraýjylaryň saýtlaryna çykan habarlary ne inkar etdi, ne de tasdiklady. Türkmen prezidentiniň 8 mart gutlugyny aýal gyýlaryň ýurdun syýasy, ykdysady, medeni durmuş guwatynyň puwtalandyrylmagyna goşunt goşýanlyklary bellenilýär. Emma Abbasanyň döwlet departamentiniň ýyllyk hasabatyna Türkmenistanda aýallaryň döwlet işleriniň ýokary gatlagyna az ornalýanlygy, olaryň esasan saglygy saklaýyş, bilim we hyzmat işlerine ulanylýanlygy gaýdylýar. Hukukçylyk aladalar sebäpli adynyň aýdylmalygyny soran 60 ýaşly ýerli hynçy türkmen aýallarynyň soňky ýyllarda hökümet siýasatyny wagt edýän siýasat dawarlarda ulanylmagynyň, olar zanly diýwar görnüşinde sowuk ýasy diýmän çärelere gatnaşdyrmagyň adaty bir zady öwürlendigini aýtdy.
Emma döwlet departamentiniň hasabatynda Türkmen hökümetiniň aýallary garşy diskriminasiýany boyun almaýanyny gaýdylýar. Şeýle de hasabatyň zorlukly ýitirmedilmeler bölüminde adamsy Bazargelli bilen Türkmen türmesinde ýeten Aýjamal Berdiýewanyň ady agdalýar. Aýjamal Berdiýewe öz maşgalasynyň duçar bolan haksızlyklary barada türme batylmagyny öňen Azatlyk radiosyna ençemegedek interwiu beripdi. Gepler Azatlyk radiosu. Hormatly dinleýijiler, habarlar günnelik programmamyzy dinleýärsiňiz. Türkmen medeniýeti 8 martda aýal gyýdylary prezidentiň adyndan pul sowgatlarynyň berilýändigini, köp çağal maşgalaryň nobatda kitapgarna bolsa täze, giň jaýlaryň açarlarynyň gowşurlanyny habar berýär. Şol wagtda ýurt boýunça näçe maşgala täze jaýyň berilendigi, köp çağal maşgalaryň ykdysady kynçylyklaryň dowam edýän wagtynda nähil sosial gorag alyp bilýändigi aýdylmaýar. Azatlygyň habarçysy Sultan Asylow bu meseleler barada tezenli Medine bilen söhbetdeş boldy. Türkmenistanyň prezidenti Enhaşy Aşgabat şäheri boýunça ýa-ni köp çağaly enelere nobatsy jaý bermekge alak, gymmatly sowgatlar bermekge al çäreleri ýygyderli geçirýär. Şular ýaly çäreler etraplarda geçirilýär. Köp çağaly enelere bir jaý nobatsy jaý berilen ýerleri ýa bolmasa bir gymmatly sowgat kömek berilen ýerleri barmy? Men oňa gabat gelip görmeýän, ýöne 8 çağaly bir aýala gabat geldim, ýöne olaňa jaýladan gurrun etmediňe medal berilenini görkezdi. Onu men özüm gözüm bilen gördüm. Onuň bir hormat haty berilipdir. Oňa uly kömekler 8 çağaň bolsa berilýär diýip mysmysba, ine täze tanýan elitin jaýlar. Ýene oňa da sen ýöne hökümet turdy işçi bolmaly. İşçi bolmasaň berilmeýär. Häzirň etraplarda, şäherlerde işçi bolmasaň taňa ýer berilmez. Jaý berilmediňe sen işçi bolmaly. Hananyň oňa işçi barmy? İşçi ýok, işçi azat. Köp çağaly ene eger öý hojalykçy bolsa, şoňa berilen o. Berilmeýär. Diňe işçi bol edarada işgär bolsaň şonu berilýär. Berilmeýär. 8 sagat 18-den dogry ýöne jaý bermeýärler. Ene şu çağa patobiýalary, ene şu 3 ýaşa çelli berilýän çağa patobiýalary, ene şu nämelere ýetýän? Berilýän kömek pullar, olaňça qaşalary, ýetatjy qaşa berilýän ýagdaýyna qaşasyna ýetýär. Onun taşyna istadi ýetmeýär. Meçhur näçe? Häzirki pullan 120 manat bolýar. A geçenki pullan 600 000 manat bolýar. Şonu ýaly. Öz tanýarlaryň arasynda kynçylyk çekýän eklenç meselesinde. Şu gelinler çağa dogurmakdan gorkmaýarlar. Ýa-da eklenjetmek, olar soň olar öýermeli, çykarmaly, okutmaly, giyindirmeli, esasam giyindirmek. İldeňine näme baýlaň çağalary gowy giyinýär. Ateň çağalaň bolsa nemere giyse, olar ýam kemsinmek bilen bolýar da. Häzirna okuwçylar, çağalar eller trubkaly. Onuň sen kem gelýärdiň maňa da trubka alyp berdi. Onu trubkany ýagdaýyň ýok da alyp bermäne. Telefon alyp bermäne ýagdaýyň ýok. Olanyň okuw gitjek gelmek bilen başlaýar. Anem üçin olaryň planynyň eline trubka bar. Ýüzünden geçirilýän, ýa surat alýan. Maňa da şonu alyp ber. Onu öýüňde dawa turýar. Sen nerden aljak? Sen kakan işlänok, ejeň işlänok, bir dikin işi, eliniň dikin işinden o sen öýü eklesinmi ýa o senin geçiňe ýerdirsinmi, sana trubka alyp bersinmi? Ana o ýagdaýlaram bolýar, çağalarda kemsinmek. Eşik giymekde şon ýaly, ol haqqy eşikge, men gowy eşikgeyemok, ýa-da bir köýnek, men ikili köýnek giyip bilemok. Ana o ýagdaýlaram bolýar. Näçe çağa dogurun eneler bolýan, stoňky döwürlerden şu köp çağaly eneleriň çağalarynyň sany näçe bar ýa? Men özümiň diri şaýat diýen ýaly 5-4 bolýan ýerler bolýar. Olar ýöne näme? 4 tane gyýdy bolup ogul etmek üçin hem görýän ýerlem bolýar. Ya 4 tane ogul bolup gyýdy etmek üçin etýänler emma ýöne öz nemesi bilen etýän bir ogul bir gyýz. Köpdi. Boldy şolar ölmesin, şolaň jan taýwuryn eklemek gerek diýen jogaplar berilýän ýer kän bolýar. Diýjekden şu bir özüne bir şu köp çağa dogruny pişman etýän adam tapylýarmy denan? Ay men gabat gelmedim. Oňa gabat gelip göremek. Ay enedir de, onun näme? Ökünýän gahar gelen wagt ökünen ýerlerim bolýanlar, onun gaharyny ýadalan wagt begenen ýerim bolýanlar, opersatlary. Enede nägile bolup bilmeýär çağasyndan. Hormatly dinleýijiler, tezenli öý hojalykçy Medine bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz.
Gepleýär Azatlyk radiosu. Efirde habarlar günneligi bilen men ýogşan Anurwan. Türkmenistan Jenewada BMG'nyň Adam hukuklar komitetine BMG'nyň raýat we syýasy hukuklar baradaky halkara pakt esasynda ikinji döwürleýän hasabatyny berýär. Resmi Moskvat bu urdaky ilkinji hasabatyny 1998-nji ýylda bermeli, emma gejigip 2012-nji ýylda berdi. Türkmenistan kronikasy we günnäger saýtlary 8-nji we 9-njy martda geçirilýän diňlenşige Türkmenistanyň hökümetiniň resmi delegasiýasynyň taýýarlanan resmi hasabatyndan başga alternativ hasabatlaryň hem hödürlenenligini habar berýär. Emma resmi türkmen mediýasy bu diňlenşik barada maglumat bermeýär. Adam hukuklaryny goraýan Türkmen inisiatiwasy toparynyň başlygy Farid Tuhpatulyn mundan öň Türkmenistana adam hukuklary ýagdaý barada diňe öz guramalarynyň alternativ hasabat taýýarlap gelenligini, emma bu gedek bir topar guramanyň hasabat taýýarlamagynyň özlerini ruhlandyrýanlygyny aýtdy. В этот раз альтернативных докладов стало больше, и мы этому очень рады, потому что в течение многих лет, к сожалению, только наша организация занималась этой работой. Alternativ hasabat taýýarlan guramalaryň arasynda Türkmen inisiatiwasy we adam hukuklary baradaky halkara partnerlüğünden başga adam hukuklaryna gödekçilik edýän Human Rights Watch guramasy, halkara anti-ulçuluk guramasy, Pagta kampaniýasy, Türkmenistanyň alternativ habarlary proýekti, olar diýeri orkanyň atly halkara kampaniýa, Yehowanyň Hristiýan saýatlarynyň Ýewropa birleşigi, Türkmenistanyň garajdan raýdaşlygy toparlar hem bar. Hukuk goraýjy Tuhpatulyn Jenewadaky duşuklara gatnaşmanyň öňü syrasynda Azatlyk radiosyna beren gurrungyny resmi Moskwadyň bu gedek hasabatynyň Türkmenistana dören agyr ykdysady krizis şertlerini, alternativ habar çeşmelerini görülmedik derejede basış görkezleýän makalyny Berdimuhammedowyň geçen ay bolan saýlawlarda sesleriň 98% golaýyny alyp täze möhleti resmi taýdan gaýtadan saýlanmagynyň ideýanynyň diňlenýänligini bellädi. Türkmenistan azatlyklaryň derejesi boýunça halkara reytinglerini odalklary ýaly iň soňky orunlarda galýar. Emma muňa garamazdan resmi Moskwa hukuk goraýjylaryň edýän talaplaryny inni nähilem bolsa başgaldyrman bilmeýär diýip Tuhpatulyn aýdýar. Ol bu sözüni soňky ýyllarda türkmen türmeleriniň daşary ýurtly ekspertlere görkezilmegini käbir ädimleriň ädilýänligi bilen delillendirdi. Я считаю, что это результат вот именно международного давления, в том числе и работа туркменских правозащитников. Men muny halkara uramalarynyň batyşlarynyň şol sanyna türkmen hukuk goraýjylarynyň alyp barýan işleriniň netijesi hasaplaýarny Tuhpatulyn Azatlyk radiosyna aýtdy. Türkmenistany dören agyr adam hukuklary ýagdaýyna çalt özgörçlüge garaşmak dogry bolmaz. Şol wagtda ulak ýyllar edilen batyşlaryň türkmen häkimetlerini ýagdaýy gowlaşdyrmaga tarap nähilem bolsa bir ädim etmäge iterýänligini mezur edýänligini bellemeli we bu meselede gelecek üçin işleýär diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Мы работаем на перспективу, а не на mgnavenный результат. Hukuk goraýjynyň ananjyna görä Türkmenistanyň hökümeti Jenewada häkimetler tarapyndan alınıp barlayan repressiýa syýasaty baradaky soraglary açyçan jogap bermeli bolar. Indi diňe kanunçylyga, planlara we programmalara salgylanmak ýeterlik bolmaz. Hökümet ýurduň raýatlarynyň ýagdaýyny düýpli gowlandyrmagy önüktirilen çäreleri durmuşa geçirmekdäki ukupsuzlygynyň sebäbini düşündirmeli bolar diýip olaýtdy. Adam hukuklaryny goraýan Türkmen inisiatiwasy toparynyň we adam hukuklary baradaky halkara partnerlüğüniň Jenewada BMG'nyň Adam Hukuklar Komitetinde geçen diňlenşige hödürlen alternativ hasabatlaryny raýat we syýasy hukuklar baradaky halkara paktda berkedilen adam hukuklarynyň bozulmagy bilen bagly problemler şol sanyna garaşsyz habar ferişdeleriniň jemgyýetçilik guramalarynyň we syýasy hereketleriň bolmazlygy, raýatlaryň dowam edýän guruluşy wasp edýän çärelere gatnaşmaga mezur edilmegi, yaramazlaşan ykdysady ýagdaý we geçen ay geçirilen prezident saýlawlary bilen barlykda daşary ýurt jurnalistleri, raýat jemgyýetiniň aktivistler we dissidentler bagatdaky repressiýanyň täze tolkuny, edenetlikli tutsak etmeler we beýlekler barada anyk misallar arkaly goşmaça maglumat berilipdir. Gepleýär Azatlyk radiosu. Hormatly dinleýijiler, efirde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Aşgabat. Haritler soňky aýda ortaça 50% gymmatlady. Şu maglumat bilen habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Aşgabatyň bazarlarynda ilatyň gündelik sarp edýän azyk gösenagat haritlarynyň bahasy soňky 2 aýda ortaça 50% gymmatlady. Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçylarynyň aýtmagyna görä, bu gymmatlama yerli we daşary ýurt önümlerini degişli bolup, olaryň arasynda süýt gatyk, bag bakçy, süýji kökü önümleri we gap gaç ýuwjy serişdeler bar.
Meselem Russiýada we Gazagystanda öndürilen biodip adlandyrılan smetana, ýagny gaýmak önümleri öň 10 manatdan satylan bolsa, inni 13-15 manada bar. Öň 10 manatdan satylýan tworuk önümleri inni 13-16 manatdan satylýar. Türkmenistanyň döwlet ýa-da hususy eýçilikdäki firmalar tarapyndan öndürilen süýt gatyk önümleri hem gymmatlady. Şu ýylyň başynda 200 gram gaýmagy 3 manada satyn almak mümkin bolsa, inni ol 5 manada durýar. Yerli peýnir önümleri 200 gram ortaça 4 manatdan satylan bolsa, inni 7-8 manada barabar bolýar. Öň 1 kilogram towuk eti 8-10 manat aralygynda satylypdy, häzir 18-20 manat aralygynda satylýar. Mundan başga, durmuş hajatları üçin ulanýan Türkiýede ýa-da Russiýada öndürilen salfetka önümleriniň bahasy hem şu ýylyň başynda 3 manada barabar bolsa, häzir olaryň bahasy 9-12 manat aralygynda durýar. Öň 4-7 manat aralygynda satylýan diş ýuwlayan pastalaryň bahasy häzir hiline görä 12-17 manatdan satylýar. Diňe Aşgabatda däl, Türkmenistanyň ähli welaýatlarydyr şäherlerini ingyt haritlaryň birini öwrülen şekeriň hem gant görnüşiniň 1 kilogramynyň mundan 2 aý içmesi ozal bahasy 4-5 manada duran bolsa, indi 8-10 manada bardy. Ýatlak geçsek, şeker geçen ýylyň dekabr aýynyň ahyryndan bäri ne döwlet eýçiligindäki, ne de hususy eýçilikdäki dukanlarda satylýar. Türkmenistanyň häkimetleri we metbuat serişdeleri ýurtda haritlaryň gymmatlamagy we olaryň sebäpleri barada ilat köpçüligine düşündiriş ýa-da maglumat bermeýär. Emma mirwazarynda sewda satyk bilen meşgul bolýan sewdagärleriň käbiri munyň sebäplerini ýurtda dollaryň satywynyň yatırılmagy we telekeçilere girdilen çeklendirmeler bilen düşündirýärler. Häzir ýurtda ýanyň bilen alyp gidip bolýan puly, daşary ýurtlarda ulanyp bolýan plastik kartlaryň sanyna, ondan bir gece gündüziň dowamyna alyp bolýan puluň möçberini çeklendirmeler girdildi. Firmaňdaky puly konvertasiýa etmäge de käbir çeklendirmeler girdildi. Bularyň hemmesi orta sewdagärleriň biznesini çeklendirdi dip mirwazaryna adyk we senagat haritlaryny satýan sewda dukanlarynyň eýesi gurrun berdi. Onun sözüne göre, häzirki wagtda daşary ýurtlardan haritlary senagatçylar we telekeçiler birleşigine agza diňe sanly firma getirip bilýär. Paýtagtyň bazarlaryndaky sewdagärlerim şol firmalar tarapyndan lomay görnüşde satylýan haritlary satyn almaga mejbur bolýarlar. Biz lomay satyn alynan haridymyzyň üstüne özümize girdici bolar ýaly ujupsyzca goşup satmaly bolýarys. Bazar administrasiýasy narhlary saklamaga synanyşsa da biz özümize gazanç bolmasa, sewda edenmiziň peýdasy ýok diýip mir bazaryny işleýän sewdagär aýdýar. Türkmenistanyň ady haritlarynyň bahasy soňky 1 ýylyň dowamyna ýylyna gymmatlak gelýär. Gepleýär Azatlyk radiosu. Hormatly radio dinleyijiler, habarlar günneligi gepleşigimizi Azatlyk radiosynyň Türkiýedäki habarçysy men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. Türkmenistanyň konsullugy KKMyň jynazasyna iý bermedi. 10 ýyldan bäri Türkiýede zähmet çekýän türkmen migrant Arslana KKMyň jynazasyna barmagyna Türkmenistanyň konsullugy ruhsat bermedi. Türkiýedäki türkmenistanyň migrantlaryň konsulluk tejribeleri barasynda Azatlyk radiosyna ýörüýte gepleşik taýýarlanandan soň bu urda redaksiýamyzda ýüz tutýanlaryň sany hasam köpelli. Arslanyň we onuň maşgalasynyň ykbaly olardan diňe biri. Azatlyk radiosy bilen gurrundaş bolan Istanbulda işläp beren türkmen migrant Arslan özüniň konsulluk tejribeleri barasynda şeýle maglumat berýär. Türkmenistan'dan gelen 10 yıl oldu. Ben öğlendim. Sağam oldu. 2006 yılın yanvarında, fevralında geldim. Neyse konsolosluğundan ettim. Bolonu Türkmenistan'a gitmedi. Kakam yok onu gidebilmedi. Gelimin ecesi kakası biliyor onu gidebilmedi. İstat ettik bolonu. Konsolosluğa gittim. Dedim çağım oldu. Çağıma dokument yok istatıyorum. İkinci oğlum oldu. Dokument yok istat bolonu. Ancak Türkmenistan'a gitmeyin gerek. Sonra Türkmenistan'a ne istat boluyor mu? Yok. Türkmen konsolluğu ne birinci çağımıza ne de ikinci çağımıza hiç gili dokument vermedi. Türkmen konsolluğu bu uğurda hiç tadı edip bilmeyenini aydıp bizim Türkmenistan'a gitmemizi istedi. Men olardan bular ýaly golluw berip bilmeýän bolsa, onna ilçikanan we konsulluň nähili işe yaraýanlygyny, ýagny näme gerekdigini soradym. Türkmen konsullugy hiç hili kömek etmeýäni sebäpli çağalarymyz watansyz galan soň başga çykalgalar gözlemeli bolduk.
diyen türkmen migrant Arslan sözlerini şeýle dowam edýär. Konsolosluğa ne diyerek zanettim. Batır dip bir oğlan açtı. Ben şuralık ben dedim nerede öğlendim. Nikah hakkında şahadetten öğlenenin hakkında nikah hakkını beri yoklar. Hiç ili. Hiç de edebiliyorum. Gidebiliyorum. Elimden yani hiç satıyor. Konsolosluğa zanettim. Hiç de edebiliyorum. Türkmenistan'a gitmeliyiz. Türkmenistan'ın Türkiye'deki ilçihanası ve konsollukları berdaki öz rayatlarına iyiye çıkman hiç hili kömek etmeyen olsa bize onunla Birleşen Milletler Guramasına boskunluğu yüz tutorsaydık. Ankara'ya gidip yüz tuttuk velin watansal çağalarımıza derrow şahadatnama verdiler. Soň hemmemize Türkiye'de bolar ýaly ýaşaýyş ruhsaty verdiler. Görýäňizmi? Türkmen konsulluğu öz raýatlaryna eýe çykanok. Ýöne Birleşen Milletler Guramasy eýe çykýar. Konsulluğa jaňa eden mahalyň bir zenan hemişe şeýle jogap berýär. Biz hiç tada edip bilemzok, siz Türkmenistana gitmeli. Soň bir gezek jaňa edemde Batyr diýen bir konsulluk işgäri bilen gürleşdim. Türkmenistana gitmäniň bilen bolmaýan bolsa, onno bize gerek bolan resmi namalary taýýarlap beriň. Türkiýeden çykar ýaly baranymyzda resmi işleri dowam etdirer ýaly diýsem, yine Türkmen konsulluğunun hiç ile dokument verip bilmeýändigini aýtdy diýip Türkmen migrant öz baştan geçiren konsulluk tejribelerini Azatlyk Radiosyna gurrun berdi. Ýatladyp geçsek, bu ýeketek Arslan'ın däl. Başga da Azatlyk Radiosy bilen habarlaşýan ummasyz köp Türkmenistan raýatyň daşary ýurtlardaky Türkmen konsulluklaryna yüz bolýan proseduralar bolup durýar. Yer gelenine bellep geçsek, Azatlyk Radiosuna bu urda Türkmenistanyň Türkiýedäki konsulluk işgärlerinden interwiu almak başartmaýar. Gepler Azatlyk Radiosu. Habarlar gündiligi programmamyzy dinleýärsiňiz. Kabulda harbiy keselhana bolan terroristlik hujum barada men Şaýmyrdan Gulmurady maglumat berýän. Paýtaxt Kabulyň Serdar Muhammed Dawudxan adyndaky iň uly keselhanasyna jandan geçen terrorçylar hujum etdi. Keselhananyň goýunda başga da 2 keselhana bar. Awganistanyň Saglyk Goraş Ministrligi we beýleki muhim idaralar ýerleşýär. Keselhana bolan hujumy Awgan prezidenti Muhammed Eşref Gany ýeti ýazgardy. Keselhana we lukmanlara garşy hujumyň uly jenaýetdigini prezident Gany dile getirdi. امروز هم شاهد یک حادثه تروریستی هستیم. شفاخانه در هر دین در هر مذهب مسئول است. Şugunem teröristler Kabuly gana çaýkady. Keselhana we lukmanlara hujum etmek hiç bir dinin we düşünjäniň taglimatynda ýokdur. Teröristler beýguna adamlary öldürýär, insan haklaryny aýagasy edýär. Hassahana hujum insanlyga hujumdur diýip prezident Gany belledi. Hamle ber şefakhane, hamle ber tamam merdum. Keselhana bolan hujumda 4 adam ölendigini, 60 adam hem yaralanandygyny resmiler tasdiklady. Ýöne wakada ölen we yaralanlaryň sanynyň has köpdigini garaşsyz çeşmeler habar berýär. Awganistanyň Saglyk Goraş Ministrliginiň wekili Muhammed Ismail Kawsi yaralanlaryň keselhanalara ýerleşdirilendigini aýtdy. Ölen we yaralanlaryň anyk sany barada henüz özünde yeterli maglumatyň ýokdugyny Kawsi bildirdi. Arqam ahirki badism rasida az hamlatanyma. Hujumda köplenç asuwda ilat ziyan çekdi. Ölen we yaralılaryň arasynda ayal we çagalar hem bar. Keselhanada hyzmat edýän lukmanlar hem yaralandy diýip Kawsi sözüne goşdy. Ziyatar mardumay mulki hanama tefel şamil şaz zahmi şudan we şeýç. Hujumçylaryň 5 adam bolandygyny Awganistanyň Gorunmak Ministrligi ma'lum edýär. Awganistanyň Gorunmak Ministrliginiň matbuat wekili Muhammed Ratmenişiň aýdysynça bir jandan geçen hujumçy özüni partladypdyr. 2 hujumçyny Awgan güýçleri atyp öldüripdir. Zanen firjar workarayu demanzawry duatana timong da hagyp Hassahana edilen hujumyň jogapkarçylygyny Taliban öz üstüne almady. Bu hujumy Daesh militanlarynyň amala aşyrandygyny İslam döwleti adly topar kabul etdi. Kabulda geçen hepde hem Awgan güýçleriniň 2 harbiy merkezine terroristlik hujum boldy. Şonda 22 adamyň ölüp 100den gowrak insanyň yaralanandygy bildirildi. Hormatly dinleýijiler, şunuň bilen habarlar günnälik gepleşigimizi geçirip utarýar. Saatlar ketmeden soň programmamyzy gaýtadan ýazgyda dinläp bilersiňiz.